Türkmenistana daşary ýurtlardan uçarly barýan ýolagçylar ýene-de karantina salynıp başlandy. Bu ýurdun lukmançylyk idaralaryna barýanlardan maska dakynmagyny gaýtadan talap edilip başlan döwrüne gabat geldi. Türkmen hökümeti Tomsoň başynda adaty uçar gatnawyny dikeldip, şeýle hem ýurda gelýän ýolagçylar üçin hökmany izolasiýany we ýylatyn maska dakynmak talaby ýaly karantin çäklendirmelerini ýatyrypdy. 1-nji ýylda Dubaýdan baran reýsiň ýolagçylary karantina ýerleşdirildi. Uçar şol gün sagat 15:00 töwereginde Türkmenabadyň halkara aeroportuna gonypdyr. Bu arada azatlygyň çeşmeleri habar berdiler. Dostumuz Dubaýdan Türkmenabad şäherine uçdy. Ýöne näweli sebäplere görä Türkmenabad şäherine gelen soň ýolagçylar goýup berilmedi. Bu karantina ýerleşdirildi. Dip Dubaýdaky çeşmeýler. Birleşen Arap Emirliklerinden Türkmenistana gaýdan uçaryň ýolagçylarynyň ýakynlarynyň habar bermegine görä olar öz hotsarlarynyň öýlerine barman soň izolasiýa edilenligini bilip galypdyr. Soň garyndaşlary Dubaýdan baran ýolagçylaryň Türkmenistandaky esasy karantin zonasyna ýerleşdirilenligini anyklapdyr. 11-nji ýylda Dubaýdan baran şol uçaryň ýolagçylarynyň izolasiýa edilmeginiň sebäpleri belli däl. Azatlyk radiosu Türkmenabadyň aeroportunda we saglyk idaralarynda resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny may aýynyň ahirinde bölekleýin dikeldip başlapdy. Hususan da Dubaýa indi hepde 2 ýedek uçar gatnaýar. Şu çakaçyny halkara reýsleri bilen baran ýolagçylar karantina salynmandy. Diňe hökümetiň guraýan charter reýsleri bilen Türkmenistana getirilýänler bir hepdelik karantinda bolmaly bolýar. Ýüzlerçe miň türkmen raýatynyň ýaşaýan ýurdu bolan Türkiýeden Türkmenistana uçar gatnamaýar. Bu aralykda azatlygyň Dubaýdaky çeşmeleri Birleşen Arap Emirliklerinden Türkmenistana uçmak üçin Türkiýeden barýan ýüzlerçe Türkmenistanlynyň yerli mehmanhanalarda galyp garaşmaly bolýanlygyny habar berýärler. Çeşmelere görä Türkmenistanlylar Dubaýdan Türkmenistana bilet satyn almakda kynçylyk çekýärler. Bilet satyn almak mümkinçiligini gözleýänleriň köpüsi goşmaça çykdaja galýarlar we ýaşamagy jaý üçin tölemeli bolýarlar. Türkmen howa ýollarynyň uçurlaryny bilet satyn almak kyn. Dubaýyň howa mellerine bilet satylmaýar. Bu biletleri Türkmenistandan satyn alyp berjek bolsalar, bron etmek üçin $1000 talap edilýär. Dip çeşmeýler onuň sözlerine görä şu wagt Dubaýdaky mehmanhanalarda bir giýici üçin adam başyna adından $15 gerek bolýar. Ondan öň azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary ýurt içinde halkara uçarlaryny bilet satyn almakdaky kynçylyklar barada hem habar beripdi. Dubaýa gatnaýan uçarlara bir biletiň resmi bahasy 6000 manat, emma köplenç resmi bahadan biletler eleterli däl. Bilet üçin berilýän para onuň bahasyny epesli ýokurlandyrýar. Dubaýdaky türkmen raýatlarynyň Türkmenistana gidip bilmän soň Türkiýe dolanmagy mejbur bolýan ýagdaýlary hem seýrek däl. Türkmenistandan Dubaýa ýygyderli uçar gatnawy 30-njy maýda gaýtadan başlandy. 1-nji iýunda Gadana we 1-nji iýulda Moskwa uçarlar ýola goýuldy. Iýun aýynyň başynda ýurdun häkimetleri beýleki ýurtlara da halkara gatnawlaryny ýola goýmak isleýändiklerini ma'lum etdiler. Şol bir wagtda ýurtda ýylatyn maska dakynmak talaby hem ýatyrylypdy. Ýaňy ýakynda zatlyň habarçylary Aşgabatyň keselhanalaryna barýanlardan ýene-de medisina maskalaryny dakynmagyň talap edilýänligini habar berdiler. Saglyk işgärleriniň sözlerine görä bu talap koronawirusyň ýaýramagynyň täze tolkuny bilen baglanşykly. Habarçy bilen gürleşen Lukmanyň sözlerine görä daşary ýurtlardan gelenlerde koronawirus tapylyp maska rejiminiň dikeldilmegi we beýleki çäklendirmeleriň girdilmegi ähtimal. Koronawirus keseliniň tapylmagy baradaky habarlary türkmen häkimetleri tarapyndan resmi derejede tasdik edilmedi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronawirusyň ýokdugyny şu gün çenli öňe sürüp gelýär.